11 sentýabrda Türkmen-Awgan serhedine uly dawara bilen düýbi tutulan Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirjisiniň Awgan böleginiň gurulşygyna niýetlenip serhede eltilen gaz turbolary ýzyna Türkmenistanyň gaz gurnama trestlerine alınıp gidildi. Palatyk radiosynyň ýagdaýdan habarly çeşme saýdýar. Serhedawat Hırat gaz geçirjisiniň düýbini tutmak dawarasy Türkmenistanyň garaşsyzlyk gaýramynyň öňü sirasynda propaganda maksatlaryna eýerilip amala aşyrylan nowatdaky ýasama çäre boldy. Diýip ol sözüniň üstüne ýetirýär. Türkmen we Awgan häkimetleri 11 sentýabrda serhet ýaka sebitde 7 sany möhüm infrastruktura tassamasynyň şol sany 9 ýyl çemeti mundan odal Mar welaýatyna düýbi tutulan gaz geçirji tassamasynyň Awgan böleginiň gurulşygyna badyrgy berilýändigini elan etdiler. Ýöne dawaranyň tamamlanmagyndan sanyjy gün soňra bu gurulşyga niýetlenen turbolar ýzyna gaz gurulşykçylary bolsa öýlerine ugradyldy. Türkmenistanyň gaz gurnama edaralarynyň işçileriniň we hünärmenleriniň ençemesi tas müňler çadam şeýle-de bir topar tehnika gaz taslamasynyň Awgan bölegine başlamak üçin Türkmen-Awgan serhedine eltildi. Bu turbolarda, tehnikalarda işçiler-de ýerine ugradyldy. Diýip Palatyk radiosynyň çeşme saýdýar. Olara bu taslamanyň gurulşygynyň heniz başlanmajakdygy aýdalypdyr. Diýip çeşme sözüniň üstüne ýetirýär. Palatyk radiosynyň çeşmeler bu taslamanyň töwrüne howpsuzlyk meseleleriniň hususan Türkmen tarapy üçin henizem uly alada bolmagyna galýanyny aýdýarlar. Galy bersede Türkmen hökümeti bu taslamanyň Türkmenistanyň öz maliýe serişdeleriniň hasabyna durmuşa geçirilýänini aýdýar. Bu maglumatyň jemgyýetçiligiň öňünde elan edilmeginden soňra Palatyk radiosynyň habarçylary bilen guruldaş bolan Türkmenistanyň gaz hünärmenleri Türkmen tarapynyň bu wadalaryny şüpheli çemeleşýärler. Türkmenistanyň gaz gurnama edarlarynda awtouloglaryň tekerlerini çalışmaga teriste tapıp bolmaýar. Ekskavatorlar ýa-da uly awtouloglar döwülse, olary bejermek üçin işçilerden pul toplanýar. Ýurdun öz içinde gaz geçirjileri gurmak üçin kepsir, elektrod tapdyrmaýar. Diýip bir gaz hünärmeni Palatyk radiosynyň habarçysy bilen anonim guruldaşlykda aýtdy. Mar welaýatyna geçirilen dawralara Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow hem-de Taliban ýol başlygyna Awgan hökümetiniň başlygynyň wezipetini ýerine ýetirji Molla Muhammed Hasan Ahund gatnaşdy. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow bu dawralara video aragatnaşyk arkaly gatnaşdy. Bir wagtda gurulşygyna badyrgy berilýän 7 infrastruktura tassamasynyň her biriniň ýerleşýän ýerine geçirilen dawralaryň esasy bölegini İslim çeşme serhet nokodunyň golaýyna geçirilip Türkmen we Awgan resmileriniň gatnaşan dawrasyna diňe erkek adamlar görmek bolýardy. Taliban häkimetleri we Türkmen resmileri görnüşinden dawra zalyny aýal gylary kabul etmedi. Şeýle-de bu dawra Türkmenistanyň müftisiniň Gurhan kitabyndan okan aýatlary bilen başlandy. Taliban ýol başlygyna Awgan hökümetiniň ýol başçysy öz çykyşyna badyrgy berilýän ýeri taslamalaryň udaga çeken kynçylyklardan ýedir çeken Awgan halkynyň ýaşaýyş durmuş şertlerini gowlandyrjakdygyny anam bildirdi. Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow dawarada eden çykyşyna bu ýeri gaz geçirji tassamasynyň 12.000 Awgan raýatyny iş bilen üpjün etjekdigini şeýle-de goňşy ýurdun döwlet gaznasyna her ýylda 1 milliard dollar möçberine girdeji getirjekdigini aýtdy. Ýöne Türkmenistana degişli sanlary agzamady. Türkmenistan uzyny takminan 1800 kilometr çemeti boljak. Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirji tassamasynyň üstü bilen Günorta Aziýa ýurtlaryna ýylda 30 milliard kub metr çemeti Türkmen gazyny ýebermegi gödüňüne tutýar. 2015-nji ýylyň dekabryna Mar welaýatyna düýbi tutulan bu ýeri transmilli tassama Awganistanyny 14 ýyl bäri dowam edýän durnuksuzlygyň arasyna hem-de Türkmenistanyny ençeme ýyl bäri dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň arasyna ýygy tesirilip gelindi. Türkmen häkimetleri daşary ýurt kompaniýalaryny bu tassamanyň gurulşygyna maýa goýmaga çagyryp geldi. Bu tassamanyň Awgan böleginiň gurulşygyna 2018-nji ýylyň fevralyna hem badyrgy berilipdi. Ýöne şondan soňra gurulşyk dowam etdirilmedi. Abaşa ýol başlygyna halkara güýçler 2021-nji ýylda Awganistanyň çekilenden soňra Taliban topary gaýtadan Kabulda häkimeti ele geçirdi. Türkmen-Awgan serhedine geçirilen dawralardan bir aýdan gowrak wagt odal Türkmenistan Taliban dolandyrjylarynyň Türkmenistanyňky işleri wagtlaýyn ananylan wekilini tasdiklady. Şu ýylyň mart aýynda Türkmen gaz gurulşykçylarynyň top tassamasynyň Awgan böleginiň gurulşygyna iwerilip başlanjakdyklary barada maglumatlar peýda bolupdy. Gaz geçirjiniň Awgan bölegini Awganistanyň Hırat, Farah, Nimroz, Helmand we Kandahar welaýatlarynyň üstünden geçirmek gödüňüne tutulýar. Türkmen-Awgan serhedine geçirilen dawralaryň arasyna Türkmenistan 11 sentýabrda Awganistanyň halkyna ynsanperwer ýardam bermek kararyny hem elan etdi. Bu karar ykdysady kynçylyklardan ejder çekýän Türkmen halkynyň arasyna garaşyk reaksiýalary döretdi. Kıyamet güni goňşudan diýipdirler, biz goňşy ýurtlara kömek edilmesin diýemzok, emma biz hem ýardama mätäç.
diýip şonu üçünçülügi pes birnäçe marly ýaşaýjaydy. Azatlyk radiosu türkmen owgan serhedine ýeri taslamalara badyrygy berilip, munyň ýany guluşuklaryň derhal goýup bolsun edilmegi barasyna türkmen häkimetlerinden tesbir alyp bilmeýär. 16 sentýabrda Liwap vilayetinde we Aşgabat şäheriniň käbir etraplarynda 4 sagatlap internet bökdönçsiz işledi. Bu ýagdaý ýurdun çäginde petiklenen sosial ulgamlary, messengerleri ulanmak we petiklenen alternativ habar beriş serişleriniň web sahypalaryna VPN-siz girmek mümkinçiligini döretdi. Azatyň Aşgabatdaky çeşmeleriniň habaryna görä duşanbe günü Aşgabat wagty bilen sagat 21:00 töweregi Türkmen Telekom aragatnaşyk kärhanatynyň provider hyzmatlaryndan pidalanýan internet ulanjylary interneti bökdönçsiz girip bolýanlygyny, öň petikli duran saytlaryň we sosial ulgamlaryň päsgelçiliksiz açylanlygyny bilip galypdyr. Bu duýdansyz mümkinçilik 4 sagatlap dowam edipdir. Telegram we WhatsApp VPN-siz işläp dur. Hatda daşary ýurtdaky garyndaşma WhatsApp'tan video kamera arkaly jaň edip gürleşip bildim. Diýip Aşgabatly çeşme 16 sentýabrda gurrun berdim. Liwaply çeşmeleriň habar bermegine görä bökdönçsiz internet diňe Türkmenawat we oňa ýakyn etrap ýaşaýjylaryna el ýeterli bolupdyr. Vilayatyň köýtünde Darganata, Seydi ýaly etraplarynda internet öňküsi ýaly petikli galypdyr ýa-da açylan hem bolsa ören haýaly işläpdir. Öňküsi ýaly ähli zat üçin VPN gerek. Käbir goňşularymyzda bökdönçsiz internet işläp dur. Emma tizligi pes. Diýip etrap ýaşaýjysy gurrun berdi. Emma gysga wagtlyk internet el ýeterliliginiň diňe Türkmen Telekomyň internetina degişli bolanlygyny ýerli çeşmeler aýdarlar. Aşgabatly VPN guraýjy ustalaryň sözlerine görä paýtagtda Aşgabatyň telefon ulgamynyň internet hyzmatlaryndan peýdalanýan ulanjylar bökdönçsiz internetden ulanmak mümkinçiligini duýmandyr. Biz Aşgabatyň telefon ulgamynyň internetinden peýdalanýarys. Bizde ähli zat öňküsi ýaly diňe anonymizerlaryň kömegi bilen işläp dur. Diýip Aşgabatly usta gurrun berdi. Hökümetiň bir gözegçiligindäki ýurtda internetiň gysga wagtlyk bolsa-da birden böwetsiz işlemeginiň resmi sebäplerini anyklap bolmady. Azatlyk radiosynyň Türkmen Telekomyň wekillerinden tesbir almak synançygy oňy netije bermedi. Ýurtda internetiň ulanjylary birden päsgelçiliksiz el ýeterli bolmagy bilen bagly ýagdaý soňky aýlarda ýüze çykypdy. Awgustda Mary vilayetinde internet birden böwetsiz işläp başlapdy. Habarçylaryň awgustyň başynda beren maglumatlaryna görä birnäçe sagatlap petiksiz işlän internet soň birden ýene-de böwetlenipdir. Liwap vilayetiniň administrativ merkezinde we onuň golaýyndaky etraplarda duşanbe güni gysga wagt aralygynda internetden bökdönçsiz ulanmak mümkinçiliginiň birden döremegi ýerli ýaşaýjylaryň arasynda dürli pikirleri döretdi. Azatlyk bilen gürleşen Türkmenawatly ýaşaýjylaryň biri VPN gözlemek azabyndan diýindik diýip pikirini paýlaşan bolsa, çärjewli ýaşaýjy internetiň tizligi haýal bolsa-da bökdönç bolmasyn Özbekistanda da internetiň tizligi pes ýöne ähli zat bökdönçsiz işleýär diýdi. 16 sentýabrda internet bökdönçligi duýdansyz aýrylyşy duýdansyz hem ýapylypdyr. Liwap vilayetiniň ýaşaýjysy şeýle gurrun berdi. 2 sagat ýaly YouTube girip harayan serialymy gördüm. Türkmenistana döredilen Horjun TV programmasyny hem ol ýok. 2 sagatdan soň internet haýyrlap başlady we gije sagat 12-de wuregi dolu ähli zatlar ýene-de petiklenýär. Azatlyk bilen anonim gürleşen Türkmenawatlylaryň habar bermegine görä internetiň bökdönçsiz işlän 4 sagatynyň dowamında ýurdun çäginde petiklenen alternativ habar beriş serişleriniň web sahypalary hem wagtlaýyn işläpdir. VPN guraýjy ustalaryň biri duýdansyz internet petikleriniň aýrylmagyna tehnik näsazlyklaryň sebäp bolmagynyň mümkindigini çak edýär. Hem ol ýöriti maksatlaryň bolmagynyň ehtimallygyny hem aradan aýyrmaýar. Kiber howpsuzlyk bölümi interneti açyp ýurdun çäginde petiklenen messengerlary, sosial ulgamlary ulanýan we petiklenen opozisiýon saytlary girýän adamlaryň tanyny bilmäge çalışýan bolmagy mümkin. İnternet ulanjy howpsuz VPN ulanan ýagdaýynda kiber howpsuzlyk bölümi we provider ulanjynyň diňe VPN ulanýanlygyny görüp bilýär. Emma haýsy web sahypalary girýänligini we haýsy sosial ulgamlardan peýdalanýanlygyny görüp bilmeýär. Diýip VPN ustası aýtdy. Türkmenistanda imadan başga sosial ulgamlaryň tas ählisine VPN-siz girip bolmaýar. Gararsyz habar beriş serişleriniň şol sanda Azatlyk radiosynyň web saytlary ýyllar boýy petiklenýär.
Kazakstanyň prezidenti Kasym-Jomart Tokayew 16 sentýabrda kansler Olaf Scholz bilen söhbetdeşlikde Rus goşunynyň Ukraina garşy alyp barýan urşuny yeňlip bilinmejekdigini aýtdy we Hytaý, Brazil tarapyndan öňe sürülen parahatçylyk meýilnamasyna golluk berilmegine çagyrdy. Emma German lideri bu pikiri ara alyp maslahatlaşmagy eret etdi. Russiýanyň harymanda yeňlip bilinmejekdigi fakt diýip Tokayew Merkezi Aziýa edýän taryhy saparynyň çägini Astana gelen Scholz aýtdy. Urşun mundan aňryk mögzemegi bütün adamzat üçin ilkinji nowatda bolsa Russiýa Ukraina konfliktine gatnaşan ýurtlar üçin dözüp bolmajak netijeleri alyp geler diýip Kazak lider aýtdy. Scholz Berliniň Kiýewi gollaýanlygyny, sebäbi Russiýanyň Ukraina garşy urşunyň hiçbir sebäpsiz başlananlygyny aýtdy. Russiýa diňe urşa başlaman eýsem onu dowam etdirýär we agresiýany durulmak bilen onu soňlamagy islenlik wagt goşunt goşup biler diýip Scholz sözüniň üstüne ýetirdi. İýun aýynyň 90-nyň gowrak ýurt Şweýsariýada geçirilen parahatçylyk konferensiýasyna gatnaşdy. Emma Russiýa bu maslahata çağrylmady. Russiýanyň ýarany Hytaý bolsa oňa gatnaşmakdan ýüze gurdy. Ukraina Rus goşunlarynyň ýurt çäginden çykarylmagyny talep edýän parahatçylyk teklibini öňe sürdi. Beýleki ýurtlar şol sanyna Hytaý we Brazil Kremliň basylyp alynan Ukraina topraklaryny özüne alyp galmagyna mümkinçilik berýän alalaşyga baş edýärler. Kiýew muny düýbünden eret edýär. 20 milyon töweregi ilaty bolan Öňkü Sowet Respublikasy uzak wagtdary Russiýanyň ýakyn ýarany bolan hem bolsa Astanadaky hökümet Kremliň Ukrainanyň territoriýasyna bildirýän talaplaryndan edýän aladalaryny dile getirdi we günwatar bilen gowy gatnaşyk saklamaga synanyşdy. Ukrainada kuruş başlanaly bäri Merkezi Aziýa amatly geýesiýasy giňişlikde özüni täzeden dikeltmek mümkinçiligine eýe boldy diýip Glasgow Üniversitetiniň professory Luka Ancheski geçen ay Azatlyk radiosyna beren interwýusynda aýtdy. Olar Belarusiýaly Ukrainada Russiýanyň tarapyny durmaýanlyklaryny aýtmaga çalışýarlar. Emma olar Ukrainanyň tarapyny däl. Olaryň günwatar bilen ara gatnaşygy bar. Emma olar günwatar tarapyna hem däl diýip Ancheski aýtdy. Germaniýa Ukrainany maliýe gollagy bilen üpçün etdi ýöne Kiýewi agyr ýaraglar şol sanyda tanyklar bilen üpçün etmäge garşylyk görkezdi. Şolsuň 3 günlük sapary 15 sentýarda Özbegistanyň migrasiýa şertnamasyna gol çekişmek bilen başlandy we 16-njy 17-nji sentýarda Kazakstanyň bir ýyl odal Berlinde başlanan Merkezi Aziýa Germaniýa formatynyň ikinji duşduğuna gatnaşmak bilen dowam edýär. Adam hukuklaryna gödekçilik edýän halkara uramasy Human Rights Watch Germaniýanyň kansleri Olaf Scholzy şu hepde Postsovet Sowetiniň 5 prezidenti bilen geçirýän duşugyny adam hukuklary meselesini gozgamaga çağırdy. Ol Merkezi Aziýada geçiriljek sammita gatnaşan ilkinji nemis kansleri hökmüni taryha girer. German hökümeti Sowetde adam hukuklary ýagdaýyny düýpli gowlandyrmak mümkinçiligini ulanmazdan Merkezi Aziýa bilen ýakyn ara gatnaşyk saklaýandan bolup bilmez diýip Human Rights Watch guramasy aýtdy. Ýakynda geçiriljek sammit muny açyk aýdyn etmek mümkinçiligini berýär diýip Human Rights Watch Sowetde dowam edýän hukuk meselelerine protest bildirmek we pikir beýan etmek hukugyny basyp ýatyrmak, aktivistleri türmäge basmak, tutsaglykda gıynamak, raýat jemgyýetine garşy baş etmek, aýal gyzlara garşy zorluk ulanmak, howpsuzlyk güýçleriniň eden etdiliklerini çäre görülmezligi, erkin we adalatly saýlawlaryň bolmalygy ýaly ýagdaýlara üns çekdi. Human Rights Watch geçen ay 31 ýaşly komik Aleksandr Merkulyň tutsak edilmegine salgylanyp Kazakstany söz atlygyny çäklendirmegi hemde şortolary iýerlemegi besetmäge çağırdy. Germaniýa Merkezi Aziýa bilen aradaky energiýa gatnaşyklaryny ösdürmek meselesi bilen köpden bäri gyzyklanıp gelýär. Emma Russiýanyň Ukraina garşy başlanan giňerimli urşy Germaniýany we beýleki Ýewropa döwletlerini energiýa we mineral import üçin başga ýerleri gözlemäge tekledi. Şu hepde Kazak, Kırgız, Täjik, Türkmen we Özbek liderleri bilen geçirilýän sammitde has giň ykdysady we ösüş gepleşikleri bilen bir hatarda esasan energiýa meselelerine has köp üns berilmegine garaşylýar.
Bu beş ýurdun iň ulusugy, iň baýy bolan Gazagystan Russiýa garşy girilen sanksiýalaryň talaba laýyk ýerine ýetirilmezligini aýplandy. Emma muňa garamazdan Gazagstan bilen aradaky energiýa hyzmatdaşlygy ösýär. Gazagstanyň öndürilýän çyg newit geçen ýyl Rus newitiniň azaldylmagynyň ögözünde bolmak üçin 4000 kilometr aralygy geçip Druzhba geçirjisi bilen Russiýanyň gün ortasyndaky Tatarstan sewtinden Belarus, Polşa arkaly Germaniýa çenli aktarlyp başlandy. Tokayev German kansleri bilen geçiren duşugyny ýokary baha berdi we onuň bu ýurtlaryň arasynda gatnaşyklary täze bir derece çykarjakdygyny aýtdy. Bizim iki taraplaryň hyzmatdaşlygymyz strategik hyzmatdaşlygyň ruhuny giňeldiler diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi.